Salam, hormatly vatandaşlar. Men ýene sizin bilen dewlet lider Murat Gurbanov. Men şu gepleşiň başynda aýtjak bolýan zadym ine bizde her gün täze adamlar ýüze çykyp başlaýar. Şol adamlar rejime garşy görüşen adamlar. Şol videosunu ýa-da öz grajdan pozisiýasyna aýdýar, öz watanjy pozisiýasyna aýdýar, öz maşgalat üçin, özü üçin, öz doğumlarınızlar için, öz vatan için görüş başlayar. Yine bu nämen alamatı? Yine bu zatlar biz çalt ýagdaýda rejimi yıkar deyip şu zatdan alamatı. Näçe? Gün adamlar köpelýe adalanok. Yine biz eýýem ýeňiş ýolunyň 60%-ni ýeşdik. Bir de 40% aldy. Şu 40%-dan bir nefik bolsa, gat çalt ýagdaýda ýeşmen. Şonuň üçin hem aktivistlerin adından, devlete toporu, beýlek opozisiýonyň adından, hem aktivistlerin adından men size ulu minnetdarlyk bildirýän. Täze video ýazyp bizim hatarymyza goşulýan adamlara. Her adam öz grajdan aktiwnysyny görkezmeli. Her adam öz görüşiniň, ýa-ni öz görüşini görkezmeli. Hemmemiz bizim bagtly durmuşymyza barýar. Bizim bagtly durmuşymyz çat gelir ýaly görüşýär. Şu biz hemmemiz Türkmenistanyň içinde bir adam üçin gurulan sistema, olum diktator rejim sistemasy, onun ýol başçysy diktator Berdimuhamedov ýerine ýetirýän hökümet we Türkmenistanyň halk geňeşiniň bir kanun ýagdaýda alan ýol başçysy Berdimuhamedov garşy görüşýär. Ine şu görüşde näçe adam köp goşulsa şonça çat ýeňişeler. Bir topar adam daşyny terilip dur. Ay mena goşulamoklay, men işim däl, men ýa-ni ine maşgala etmeli, men bu ýalarda boş saatlaryň wagtym ýok. Ine şol adamlar men öňkeden düşünürdim, belki diýip bir haýwan bar. Käwagt öýlerde şonu goýýarlar, ýa-ni bir tekeriň içinde aýlanyp böküp dur, şu bir nokodyň daşyna aýlanýar. Ine şol adamlar şol öz watanyny halat etmek, azatlygy çykarmak, öz azatlygyny, öz bagtly durmuşy üçün, öz çağrının baklı durmuş üçün görüşmeyen olsalar, onunla şu belkayalı tekeriň içinde aýlanyp durur. Bunlar sonu yok, kaçana çelli daş yerde işlep, yurdun daşını işlep, öz maşgalaryny, pul saklarlar. Bunlar pikir edýän men jaý gurdum, yine baran jaýyma akyn ýaşarym. Sen näme gurun edýän? Türkmenistanyň potrotçular var, öz pulunu goýup, hökümetten diňe buğdoyun seminany alıp goýup ekip üstürüp hasylyny almaka gelip ork gidýärler. Eýýäm Türkmenistanyňda hekim, polisin ýoluşdy, emhemen ýoluşdy gelip ogurlyk edip durlar. Saňa näme gün bererlermi? Sen müň jaýyň uray, müň san jaýyň uray. Sen çağıran baklı yaşaman. Diňe akşam öýlerine gelenine, gillenip yatanlarına baklı olarlar. Ýöne ýerden mektebe, sadyga ýa-da işe çykan ýagdaýynda diňe bir kançylyk bolar. Onda da näme bir kançylyk? Bir kançylyk erkinç ýagdaýda. Ine şonuň üçin bizim hemmemiz görüşmeli. Bu görüş bütün Türkmen halkynyň görüşi, öz azatlyk bilen öz bakly durmuşy. Şonuň üçin bizim hatarymyza gününden köpelýän adamlara, goşulýan adamlara men uly minnetdarlyk we taňýakyny bildirýär. Indi beýleki soralara geçeli. Sizin bilşiňizi ýaly, ine arşgaýatlar gelip başlady. Ine bir arşgaýat geldi, bizde suw ýok, Esenguly, Balkanawat we Krasnovodskdan. Bizde suw ýok, bizde iýmit ýok, bizde iş ýok. Biz şunu arşgaýat edilmezde, emhimi işgärler bize, siz Amerikan agenti diýerler. Biz näme jogap bererlik menden soraýarlar. Ine men düşündirýän emhimi işgärlerine. Siz uhlap ýörmäň, indi siz ösüň azasyk. Nähili Esenguly diýen bir Türkmenistanyň iň bir daş ýerleşýän owasyny etrawyna Amerikan agenti bolsun. Ol agent bolýan bolsa kime gerek şol agent? Ya Amerikanlar şöyle bak, şonu şöyle ver baba desinlermi?
Ya da o gururların telefonu yok. O gururlar durmuşunu Amerikan dolarını görmedi adamlar. Ne hemen gurur ne diyemez. Siz diyen adamıdır eşdiyemez mi? Emhimi işlerler. Siz kaçın ösçök. Siz kaçın bir güçlü koruma öğürülecek. Eğer de sizin düşüneceğiniz şov olsa, onunla sizin düşüneceğinize göre Berdi Muhammedov Amerikan içiyalısı, Amerikan şpiyonu, sebebi şol Amerikan doları bizim tevi aylıklarını satıp daşı yurtta pulları veriliyor. Ne yapacak şonu onun Amerikan şpiyonu diyen o. Sebebi Berdi Muhammedov bizim baylıklarını satıp kuruluşuk biznesi edip Türk spes slujbalarının adamları, yani Ahmet Çalık ve Polimeksler bilen bizim hemme baylıklarımızı satıp, yani kuruluşuk biznesin üstünden pul çıkar, daşına Amerikan doları saklıyor. Onda ne yapmış? Berdi Muhammed var. Amerikanın iç yazı diyen o. Şpiyon diyen o. Onda sizin düşüncelerine göre, eğer de şol Esenğulu etrafındaki sağda adam öz haklarını talep eden yadayına Amerikan agenti olan olsa, onunla Berdi Muhammedov Amerikan agentinin iyi bir güçlü adamı oluyor. Onu ne yapmış? Berdi Muhammedov tutsa edemez. Kelleğini bir işleyen bir diyen hakkında. Sizin teknikanız ne mi? Siz şuraya töhmet atıp adamlara, bir kanun cenayede çağırıp, onlara bir iş dörüttürüp, yine oradan pul alıp, şol işi yapmak. Sebebi size hukuk koruyan idareler değerler, hukuk bozayan idareler demeli. Hukuk koruyucu idareler yok mu Türkmenistan'da? Dine hukuk bozayan idareler var. Hemmesi 30 yıldan beri hukuk bozayan idareler oluyor. Siz Berdi Muhammedov'un diktatör sistemasını saklap gelen teröristler. Siz öz halkınızı terörizm edemez. Siz öz halkınıza bir güne töhmet atıp, bir güne cinayet iş kesin olup, bir güne işler açıp, şolara bir kanun yağdayına cinayeti çağırıp, oradan para alıp, o işlerini yapayamaz. Size faşist değil. Öz halkına karşı işleyen terörist faşistler. Yine şuraya maskara olman, o sağda adamın agent ne yemediğini bilmeyen adamın Amerikan agenti diyemez. Ne yapacak? Sebebi sizin Amerikan agent yolbaşıyınız Berdi Muhammedov devleti dolandırıp bilmeyen, okuyuplığı bolman, dine komersant yalı TV varlıklarını satıp, yani kuruluşuk biznes üstünden pulları oğurlap, Amerikan doları daşına çıkarıp gizleyip, içali Türkmen halkına karşı işleyen. Yine şunu kıyıpsız adam, ne o hocalığı, ne beylik pudokları, ne de bizim yani produktov bizapaslık ya da produktov hopsuluğu saklayabildi. Ne Türkmenistan'ın avreni kalıp bildi. Ne de Türkmenistan'ın siyasetini akbart bildi. Ne de Türkmenistan'ın iktisadiyetini götürdü. Ne de sosyal problemleri çözdü. Hiç sad etmeyen, sağ oynap verip istiyen adam, yine şunu korumak için siz Esenğulu etrafına adamlara bizde su yok, ekine gülemde yok, biz günümüzde gülemde yok, iş yok deyse Amerikan agenti diyseniz sizin kirleyenlerin an düşüncesi neydi? Ya inni bu tordu mu düğünden? Eyyem adamlar Allah vallahi inni kirleyenlerin bu tordu mu senin? Adamlar güllünmemişsiniz. Emheme gulluğu şuna varan olsa onu Berdi Muhammedov dine pudokları, siyaseti, iktisadiyeti, sosyal problemaları dürüdün bolsa onu emheme gulluğundan yıkıptır onlar. Sizin onu yıkıldınız. Sizinle kaldırmak için hemme yankı işlerler kup, teyade idare kurup, yankı teyadın profesyonel yağdayda adamları tayar edip alaymasak sizin işlekleriniz ya da aklınız gidelim. Şuraya yağdaylar oktur, hormatlı vatandaşlar Türkmenistan'dan. Buna bir yerine diyeceğim gülküç görüyor. Yine şunun için Türkmenistan'ın üstünden himme devlettir, himme adamlar gülüyorlar. Ilayda da Türkmenistan'ın prezidentinin üstünden. Ilayda da şunun alt barayan siyasetin üstünden gülüyorlar. Yine Türkmenistan'ın hakiki yüzüşü. Yine şol emhemeşniğim Berdi Muhammedov yani Türkmenistan'ın yüzünü okuyor. Yani şuraya devlette biz yaşaya,
Şu döwlet gitdigiçe şu real politika, siyasat dowam eder, mundan beterim, yani logika tarapdan hiç bir keskitlemeni gelmeyen sistemany üstürýän Berdimuhammedow MHM işgärem, polis işgärem, beýleki öz işgärlerinden özüniň terrorist hukuky bozýan gurumalaryny, ýani edaralaryny, MHM polis, kadetler we prokuraturany şu derejä etdi. Ine bizim milli liderimiz, bizim yol başçymyz ine şu ýaly. Ine şunu men açyk aýyp bolansoň bizim vatan Esenburdaky ýaşaýan watandaşlarymyň haýyşy boýunça men düşünürdim. MHM'şliklara sebäbi bizim watandaşlarymyz onuň üstünden gülýär. Şu ýaly akly bilen bular nähili MHM gullugyny işläp bilýär. Bular nähili daşandan gelýän ýani tehnika taýdan, ilim taýdan, bilim taýdan, taýýarlyk taýdan has ýokary adamlar tespitläp bilýärler. Bular nähili bizim döwletimiziň ykdysadyny gorap bilýärler. Bular hiç taýda düşünen olan. Bunyň diýen zatlaryny eşden gürkin tutýar. Yani şu derece geldi. Din Esenburda, Krasnovodsk, Balkanovat hemmerden şuraya zat geliyor. Amerikanlar işle yapıyor, bir topar agentler var. Sizin şunun agenti. Sizin aklının yerden. Onların eğer de Amerikanlara Türkmenistan geri bulunmasa, hem Türkmenistan geçerdi Amerikanlara. Onların. Siz Amerikanlar katı yankı pes görüyorsunuz. Yanlış yanıl. Ben Amerika ayrım çıktım hem yerine. Katı bu işin öyle. Siyasati, yani sekretni slujbalary, yani öz razved slujbalary gaty uçurlar. Olar Esenburda agent gözlemez, anam. Olar gül Berdimuhammedow. Şunun için adamlar güldürmän, goýun besedin. Indi öz yani professional taýdan öz derejeňizi görkezmän pesdigini. Halk gülýärsiňiz, beýtmän. Sizin bizim vatandaşlarımız, sizin hem kelýäňiz işlemeli. Sizin öz vatandaşlarınızı kısıp, david edip ondan pul alacak bolýar. Onu edenden Türkmenistan'ı üstürmeli ve sizin aylıklarınızı alırmalı. Yine şu mesele bu demokratik ýagdaýda bolýar. Demokratik ýagdaý bir sistemany gurmasak şol ýok. Onu näýeli golasaň, näýe halky gyssaňyz, halkyn gysarsaňyz bir nokada barandan birden ýaryp senin hemmäniň işini görür. Yine şu nokada eltmän. Onu kod grazdan uruş bolar. Yine şu ýaly düşündürüş berdim. MHM işgärleri pikirlerini, bu pikirlerini edýän işlerini. Indi ýene bir açyk aýt geldi. Men şuna sizin bilen guruluşak bolýan suw meselesi. Suw meselesi düýünýiden gelýär. Suw meselesi men size mysal aýdym. Men şu suw meselesine goşulyp gördüm. Şunun üstünde işläp gördüm ve şu meseleleri çözüp gördüm. Yine suwlar Kırgızstanyň, Täjikistanyň, yani ýokarda dağlarda buğular eriyerde, yani derya bolup akýarlar. Yine Kazakstanyň, Kırgızstanyň suw gelýär. Ya Täjikistanyň goşulyp gelýär. Şu Kazakistan öz Şymkent, Kızlarda, yani şu regiony, yani ýug diýende, yani günorta regiony, o ýerde paxtaçylyk var, oğuçylyk var, şolar saklamak üçin yine Täjikistan we Kırgızstan öz suwlaryny aşagyna goýberýär, kaskad bilen, yani hidrostansiýalar ýerleşýär. Şu hidrostansiýalar suw goýberini hökmen işlämeli. Bolmasa ýarylýar. Şu suwlaran bular saklap bilýär, bir meçherde ondan geçdi. Ya hidrostansiýa ýarylýar, ya damba ýarylýar. Şonuň üçin şular goýberenler suw satan oklar da, yani suwun esasyny döreýän elektr energiýany Kazakstana satýar. Kazakistan şunu mecbur bolýar almany. Şunu mecbur bolup almasa onu suw gelmeýär. Onu bütün bir region suwsuz galyp, şo ýerde oğuçylyk ýatýar. Şo ýerde bütün yani ekonomikany, ykdysadyety aýlap duran oğuçylyk ýatyp, şo ýerde adamlar yani kösenýärler. İş ýok, iş utorýa faraly, yani eksportlar utorýa, şöyle pul barmaýan regiona. O ýerdäki biznes ýatýar, o ýerdäki hekimlikler ýatýar. Hemme zat ýa üstüne bolup gidýär. Ine şonu çözmek üçin Kazakistan näme diýär? Şoň ýa her kilowatyny ardan bahadan satnan ýa-da şolar pul berýär. Ine şu suw meselesini Kazakistan şeýle çözýär. Ine seredelim Türkmenistan. Sırdarya bilen Amudarya goşulyp, ýa aýrylyp Amudarya gelenler
Täjek kırgızlar bilen ýa-ni özeklerin şertnamalary bar. Şolar ýa-ni ýürüke bellikler bar, suň belligi, möçber näçe obýom ýa-ni kubmetr suw goýbermeli. Şol suwlar Özbegistana näçesi gerek, şu zatlar kesinlikle goýberýär. O ýerde Türkmenistanyň adam ýok. Türkmenistana gelecek suwlar hasabyda alınanok. Ine şoň üçin bizde suw. Biz şonu çözmek için Kırgızstan bilen Täjikistan bilen gürleşmeli, Özbekistan bilen gürleşmeli. Şol komissiýa döredip şonuň içine goşulmaly. Ine şu mesaj Berdimuhammedow berýän. Egerde Türkmenistanyň suw meselesini çözjek bolsaňyz, iki ady bar. Birinji, şo ýerden ýokardan goýberýän suw, am derýä gelýän suwlary, onsoň Garun kanalyna geçýän suwlary siz kontrol etmeli. Diýmek, häzir soňky ýyllarda 7 sany KAMAZ sygarýaly ýa-ni uly meçberde turbalar goýup am derýadan suw çekilip dur Özbegistana. Hemme ýa-ni suw обеспечениýasy edilip dur. Türkmenistan o zatlardan gaçydaşdy. Ine şoň üçin suw birden peselli. Suw meçberi peselli. Ine şu zatlary kontrol etmek üçin siz ýa-ni meşguliyet komissiýa döretmeli. Özbekistan, Tajikistan, Kırgızstan ve Türkmenistan'ın içinde. Şu suwlary protokolla bölünmeli, kim näçe almaly. Onun için bizim suw hojalyk ministrligimiz onu kontrol etmeli. Olar barıp şu Täjikistanda, Kırgızstanda suwun ýa-ni näçe meçberde goýberýänini, soň Türkmenistanyň graniçasida näçe meçberde alınýanyny terhitlep tapawyny tapyp şonu kontrol etmeli. Şu zatlary bizde spesialist bolmasaň, ondan başga Türkmenistanyň prezidenti Ukypsa Berdimuhammedow bu zatlara kirletden dövmän soň ine şu betbakçylar bolýar. İkinji betbakçylar kanallar, zeýkeşler, howuzlar arasyndanmaly. Ine şu iki zat etmesek o hojalymyz bizde ýatgyn bolýar. Gününden hem kynlaşýar. Ine şu meseleni hökümet meşruýatyna ýa-ni döwletleriň arasynda meşguliyet syňlaşyny edip hökümetleriň arasynda şertnama bağlanıp kontrol edilmeli zat. Onu Garawun etrawyny daýhan ýa Mary etrawyny daýhan, Mary welaýatynyň, Lewap welaýatynyň, Daşol welaýatynyň adamlar çözülmeli. Onu diňe prezident çözmeli. Bizim Türkmenistanyň prezidentliği milli lider Ogry Berdimuhammedow oň bilen iş ýok. Bu diňe näçe şotda pul bar, şonu näme bir gigant bir gerekmejek zat näçe gurup bolsa, ýa bu matrak şu ýerden 60% oğurlap bolýar. Ine şoň bilen ýa-ni bu şoň uğruna. Şoň üçin Türkmen halkymyz bizim watandaşlarymyz kösentýär. Inni ýene bir aşyk aýtgelli Murad aga ine Garawun etrawyna biz habarymyz ýok. Giýje ýadamda arpany urk diýe hekimlik gelip polisler bilen emhemişler bilen biz bilmän galýat gezek eýem arpa da ýok, adam ýok. Şeýdip biz çüreksiz, şeýdip biz hasysy galýat. Näme şoňa garşy görüşmeýin? Birinjiden siz gün prokuratura hat ýazmaly. Şu adamyň üstünde kim geldi? Näme çyp aldylar? Näme çyp sizden bir soru alyp getirir sizin hasylyňyzy sizin ýerlerinizden siz prokuratura ýazmaly. Egerde prokuratura jogap bermedik ýa-da onu siz beýlik adamlar bilen üýüşüp bir topar ýatamaly. 30, 40, 50, 100 adam üýüşüp hekimlere barıp aýtmaly. Siz bizi aç goýýaňyz. Siz bize bizden soraman ýa kasarlamazy uğurlak diýär. Bu uğurluk diýil. Bu döwlet ýolbaşçylyk däl. Türkmenistan döwletiniň prezidenti uğurluk edýär. Onuň hemme hukuk goýan gurmalary, hukuk bozýan gurmalar boldular, paragorluk edip. Inni hekimler Türkmenistanyň prezidentiniň wekilleri yerli uğurlar boldular, banditler. Bular giýje ýadamda berip sen hasyryň uğurlak diýär. Ine Fransada biriň hasyryň bir elle ýa bir zat edýär, jandarmy jam edýär. Bular ablawa edýärler şolda. Tutup diýerler, tapýarlar. Haýdy maşinelerli kamerany hökmen tapýarlar. Türkmenistanda inni bular bir band formirawaniýa boldy. Bandan mafiýasynyň ýolbaşçysydan Berdimuhammedow. Bu milli lider, milli bandit lideri. Milli bandit lideri öz mafiýasy bilen MHM, ýa-ni polis, gen prokuratura, tutlar bilen hekimler hem ýerine goýup yerli halky uğurlap başlady. Hemme zatlaryny at başlady. Hadyryna çeldi. Egerde şular
hekimlige barıňyzda zat çözmese, polisiýa barın, ýüşüp, polisiýa aýdym, siz kanun bolýaňyz, ýene bir gede etseňiz, biz üstüňizden prezidente ýazjakdy. MHM barın, ondan soň prokuratura barın, näme biterden yok. Egerde şular çözmän ýagdaýynda iki ýol bar. Birinji ýoly, drujina toparlary edim, gowrak toparlar diýilýär. Onu 30-50 adamdan saklan. Şo ýerde ya 100 adam ya 200 adam, 300 adam. Birinin mellerine vardymy? 3 barmalla gowramaly. Etdirmeler. Haklary ýok. O näme ol kanun bolýar? Şo ýerde polisiýanyň öňüne siz öz kanunlaryňyzy ýa-ni öz ýerlerinizi gözüm öňüne ogurladýaňyz. Ogurlatma. Egerde kanun işlemän bolsa, onda durum şöyle. Egerde onam edilmeýän bolsaňyz, onun ikinji ýoly ekmeň. Alman potro. Ekmeň. Dine öz milleniňizde gerekçelerini paýlap ekin, iň boldy. A biz näme ýaşar diýenizde seredim. Siz işläp ekip, adagyny görüp, puluňyzy goýup, edýäň soňunda alyp gidýän bolsaňyz, siz de hökümet bahasyndan şoň ýanky 3den 1 bölegini berýän bolsaňyz, olun çykdyjylar ýapmaýan bolsa, onda näme gerek onu işlemek? Näme gerek onu almak? Benim o potro değil. Hemmeler berse hiç kim işlemez. Onunla bularda paxta da olmaz, arpa da olmaz, buğday da olmaz. Hekimlerin öyle etmeden, ya emhimeler etmeden, bunu armiyanı uğradorlar yani, sallatlar başarmaz. Onu bilimler. Onu giyici, onu iyinden ulamalı. O size demeleri ediyen yok. Koyun şunu. Murada biz yerleri tayar ettik. Onun meşilinmeleri açıp da edip, taşıran oraya olsa. Görközüm hükümede. O sizin dubinkanız. Dubinkanı kelletine verin. Barman şöyle. Onu etmek için siz üç bir yığınak geçirmeli. Taşlıya şu yerleri. Şimdi öğelerin olsun. O yerleri saklamak için, yannak batmaz için bunlar abrabot etmeli. Boş çıktıcılar bunlar etmeli. Etik gün hiç kime vermez. Kime verse de şol başarmaz. Yine şuraya öğünün patsalı ederler. Etmem şunu. İyin bir ansat var ya, mellenize ekinde mellekten hatılanıp bir kısan mal saklap yüren boldu. Dine, yani öz ekonomikanızı kiçerleyip, dine maşkalarınızı ekleyen, başkalarda boşulma. Sebebi uruş günleri geldi. O Stalingrad'da blokada bolla, yine şu günler geldi. Türkmenistan'ın prezidenti Berdimuhamedov bir kanun mafyanın yol boştu, öz mafyanın yol boştu. Yani mafyası bilen size atak edip durur. Görün mü? Koyun. İktisadiyetini de atak edeyim mi? Koyun şu iktisadiyeti. Özü buloşyan. Talep edin, iş talep edin ve pul talep edin. İş yok mu? Satsal vermeyen talep edin. Yarın hemmeye. Yine şuraya etseniz otursun. Yine mesela şu yolu görkölyen. Şunun gitseniz siz otursunuz. O bir dayhan, biz yerde ekmedik, yaşap bilemdik, öyleyek diyseniz, onu özünüze milletten özünüzü ipleyen yani edin bolunu, ondan köp gerekken. Şu milletten 2-3 hasıl alır yani edin. O millet egerde yetmese, komşun ya birinin ya eylekin yine oğluna bir millet alın. O yerde ekin. 2-3 millette ekin de alın. Özünüzü, yani iqtisat taraftan özünüzü, imit taraftan özünüzü eklemediniz, hükümet oturdu, yıkıldı, kanunlar işleyen olur, dinin mafya, hukuk koruyan kurum olur, hukuk bozayan kurumlar oldu. Devletin yoluştu mafyanın başları. Siz neyine uğraşıyorsunuz? Devlet yok. Kanunlar işlemede, devlet bolmadığı, eğer de kanunlar işlemede, sen ne açıp işleyen kanun esasında? Senin katığı düşünüyorsun, eğer sen kadını öğündürdün, gel vakti diyelim. Bunu şuna arışıp yatıyor. Sen hemme iş gücünü, hemme pullarını koyuyorsan, hazır bolonsan, hemme iş gücün, iş energiyan, pul energiyan, şu yerde şunu kalk diyelim. Bunu ne yapacak? Etmez. Etme. Kime verse şunu versin. Alsın. Hiç kim almaz. Yine şu netice gelmek için siz toparlanız bilen, ova adamlar bilen gürleşin. Hükümet size işten okmu. Oğlu yığınak, gürleşin de yığınak geçirin. Davaycı şunu deyin. Şunu etmeden bile hiç gün yok. O neydi? Sizden havarsız, sizi havar etmeyen hasıl olarak diyelim. Olur yanlışlar. Ne şuraya size maslahat.
şu metodu etkilin, eğer şu metod işlemese, onu yine bir maslahatlaşar. Men size başka metoddan aydarım. Bundan beter güçlü metod. Yönü birinci bilen prosedura boyunca gidin hakimin yanına üçüp gidin. Näçip ne şu ýalatda bolýar, näçip bilen bir insan alýar. Üstüne prokuratura ayarım. Prokuratura var mı? Näçip siz ýa-ni cinayet işine ceza vurulmalı. Näçip siz cinayete çekin okşuladın. Üçüncü MHM var duydum ve polis var duydum. Etrafını yoluşun. Sorun etmese onu üyüşüp goran yerlerini. Şu banditlerden gorulmalısı. Yani şu adamlar kanun bozyara giyce ya danda yer uğrak diyersin hatırlamalı. Eğer de şuna edilmedi mi? Onu sentyabrdan başlap hiç etmek. Öz millimizden onu. Şöyle 2-3 hatırlamam. Şöyle olmalı. Oğlumu da bir milli alın. Çağlarına da milli alın. 3-4 millimini de işlep şunu kaldırın. Şöyle hatırlamam. Hiç kim almam. O eğer de o yerden alıp başlatanım. Onu elimde yara almalı. Özümü doğramalı. Yani başkası da yaşatmalı. Yine onu sizin kanunluğunu değil, yani bütün dünya adam hukukunu koruyan jarnanın etrafına korumalı. Başka açıyor. Men size yaralı diyem o yönü. Şunu çeldi bir toprak prosedurunu geçin. Şunu varın onu bil. Bütün dünya halkları kurumakla yüzlenir de haş eder. Şolar ya gelip çözüp verdin ya da şolar bize yara verdin. Biz özünü korumalı. Biz onu yani publish eder. Hemmeler açık eder. Gizlemen. Yine şuraya size maslahat var. Yine men sizin sorularınıza cevap vereyim. Yani gelin sorularına. Bir soru var. Salam burada Turgulbek Türkmen diye. Türkmen halkının sesi topar, sapar ve karma da koşulsa sizin bile birleştiğiniz o olacak yağlı dur ağım şu arada neyme açsam. Biz hiç kime peyfil veremde koşulmağına. Her yani lider ya da hareketin lider ya da partiyanın lider ya da bir toplum yani yol başçısı koşulbiler. Bu hakta görünüyor. Yani koşulacak bolsam sen birinci bilen töhmet atmalılar, yani boş yöne tankid etmeliler. Tankid edildiğinde konstruktif etmeli. Şunun için şu da hatların durulun tam koşulbilerine problemi yok. Biz koşulmana tayar. Kim olsa da yönü öz töhmetlerini ayırmalı. Eğer de sen öz iqtisadi, öz siyasatını aktaracak olsan, o töhmetin üstüne kurulmalı. O senin yani planın, maksadın, ideyan ve maksadın yani stratejisi, taktikası olmalı. Eğer o olmasa senin hükmansı orada töhmet etmeli oluyor. Yani şunun için ben eğer de töhmetin üstüne olacağım olsa gereği yok. David Türkmen yazıyor. David Türkmen soruma size Murat Kılıç. Kalkmak Kılıç arada bir çıkışında Kurbanov ay sonuna ona cevap verdim. Ay sonuna açıyordum o. İsrail yazıyor. Murada Allah Murad'ın diyenleri çın mı? Veltapar ağa KGB bilen işler deydi. Men pikirimçe ol çın değil. Inanın yine Murat Kurbanov KGB işleri ol bu. Eğer de suutnama bolan olsa davno çıkarıp koyuyorlar. Şunun için mış olmuş köplatma. Yönü hakikat başka yerde. Her adam yanlış bilir. Yönü min akbetse paralar yani KGB işliye da tip fikir edemek sebebi. Eğer de siz yadınızdan çıkarmayın burada. Kim işliye KGB? Kim rejime karşı görüşmeyen olsa şunu işliye. Seyredin men çıkışım, yalnızca çıkış ettim. Men MKM işlerlerin teröristler deydim. Eğer de men MKM işler bolyan oldum, kim bana şunu deydirir? Ya da men ağzımı kaçat ya da yaparlar. Eğer de bana ünsörseniz, iyi de gider gelyanlar. İyi de gider, şovurdadı, şovur politikanı atbar yanlar. Çepet hava uğurlanı. Şun beyle, ertin beyle. Berdi Muhammedov, Kezzab, Berdi Muhammedov,
bandan başlığı, MHM işgärleri, MHM gullukları, bular terörist gurulmasy. Bular hukuk bozyan, halka karşı Berdimuhammedowyň siyasatyny alyp barýan iň repressiv terörist gurulmasy. Faşistler. Ine şul Annayeva da degişli, onun işgärlerine de degişli. MHM ministri Annayev. Diýerler Türkmen Murat Gurbanov, men siz goldasam, size men bu ýylda goldarsyňyzmy? Meniň maşgalam Gurbanoğluň goldaýa onun cezasy näme boljak? Eger men sizi gollasam, siz meni gollarsyňyz, sen meni golla, men seni gollarym diýip men işlemok. Eger de siz görüşýän bolsaňyz, men sizi gollaýan. Eger de siz görüşmän namart bolup gaçýan bolsaňyz, men sizi gollamam. Ine sizi ýöne watandaşym ýaly görün, ýöne gollamam. Gollaw diýende men öz kipdimi, ýa sizin kipdiňizde birleşip sizi gollarym. Eger de sizin maşgalaňyz, siz görüşýän bolsaňyz, hökman suratda men sizi gollarym. Eger de sizin maşgalaňyzda dawlini diýen bolsaňyz, ýa da sizin maşgalaňyz aňyrdan size jaň edip, ýa näde açygyny bildirýän bolsa, ol husus maşgalaň işi. Onu düşünüşe geçirmeli. Onu olar düşündirmeli. Olar düşünüş, ýa düşünüş gözlegini gözlemeli. Sebäbi olar ýa-da adamlarda o sizin garnaşygy. Ine mende de o problemler boldy. Ýa-ni men olary düşünürdim. Men ýa-da gaýdamak, men diňe gönýärdim. Men size degişdiler, siz maňa degişdiler. Men öz siýasatymy özüm alyp barýan. Şoň üçin men özüm jogap berýän men siýasatyma. Sizin men siýasatyma jogap bermeli hakyňyz ýok diýip ol düşünürdim. Şoň üçin her maşgalam, her adamyň öz işi. Men o soraga goşup bilmem. Marina Minyaeva ile Murad salam, yol açılmış gidesi gelýän, gitýämiş, karantin barmış, dogrumy aýdýanlar. Yol ýapyk. Yol mysal üçin bir aýda 100 samolyot bolýan bolsa, häzir 4 samolyot. Yol gidip dur. Ýöne bul ýa-ni içinden daşına yığınlar çıkıp barýar, içinden daşına diplomatik işgärler çıkıp barýar, içinden daşına hökümet işgärler çykýar, giden ýerine gidýär. Ine mysal üçin Kerim diýip bir aktyry bir samolyotda ýeközüp gelýär. Türkmen Hava Ýolları. Onu Berdimuhammedow jüridinden tölen o. O sizin meniň hemmemiziň pulumuz diýär. Bular bolýar. Bular döwlet emlaklerini öz hususy emlakleri ýaly. Ýygyndary Türkmenistan prezidenti. Bu konstitusiýaň iň ýokartynda halkyň ýokartynda. Täze şulary ýere düşürmeli. Ine şu biziň işimiz. Ine ýollar açylarmy? Ýollar 2023-nji ýyl açylmaly. Näçe gorkýar. Gaty gorkýar. Daşyndaky adamyň kelleleri açyldy. Daşyndaky adamlar azatlykda ýaşady. Daşyndaky adamlar inkulçlukda ýaşamady. Şol giýirdi bir güne ýa döwlet diktator döwlet ýykylýar, demokratik döwletine geçer. Ine şondan gorkýar. Ine şoň üçin Berdimuhammedow ýollar açamaly. Ol diňe gorkýan üçin açar. Eger gorkmaýan bolsa, näme ýollar ýapýar? Koronavirus, beýlik döwletlerde koronavirus var, ýollar açyldy hem ýerde. Näme açamaly? Näme vilayatyň aradyna ýollar açamaly? Näme vilayatyň aradyna propusnoy edip ýa-ni barlýar. Ine Fransada berdim. Näçe tany vilayatlar bar? Açık niýerden gidiler. Ine afçany yaptılar. O ýerde so aýtdylar, şertler näme ýerde geçip bolýar. Açdylar. O şertler aýtdylar, isen ýerine gidilýär. Boldy. Bu iýdigden alyp barýar siýasat. Türkmenistan siýasat ýok. Bir adamyň edin etdiligi, konstitusiýa, döwlet gurulşy, saýlawlar, deputatlar, ýa hukuk gorýan gurumlar, o zatlar ýitdi gitdi. Ýok. Men şondan diýen döwlet Türkmenistanda ýok. Siz bir zada nadejda salyp, şoňa garşan bolsaňyz ýalňyş ýamady. Häzir garşmanda ýygyňar düzetmeli şonu. Biz şonu düzetmesek düzetjek ýok. Türkmenistan diňe Türkmen halkyna gerek. Amerikada da, Ýewropada hiç gerek ýok. Inanın. Her döwlet öz problematy bilen. Ine bize göz baglaýanlar Amerikanlar ýalan gurun. Inanın. Türkmenistany galdyrjak bolsaň bir topar giýjegini işlemeli. Bir topar zat etmeli.
siyasi sistemasını kurmaly, ykdysady sistemasını kurmaly, döwlet sistemasını kurmaly, sosial sistemasını kurmaly, bilim sistemasını kurmaly, puduklary galdyrmaly. Bir topar problemi var. Kime gerek bol? Näli demkä? Ine bir Mercedes var. Şoň hemme zadyny içiniň goşlaryny oturjan çel aýryp zyndylar. Ýöne teker bilen ýa kuzuf dur. Ine şu maşyn kime gerek? Onu sarp etjek pullaryň, energiýaň zadym teýden alan maşynyny diýerler. Ne häzir Türkmenistan ýagdaýy şu. Egerde kimde kim özüni allap, ay biz baý döwlet, hawa biz baý döwlet. Ýöne döwletiň baýlygy diňe baýlyklar. Başga baýlyk ýok. Halk, şu halk inni ösüp bilmeýär, şoň bilimi ýok. Östürmeli, diýmek bilim bermeli. Diýmek halky bilmemek üçin birinji adatlyga çykarmaly. Ondan bilim sistematyny teýeden gurup, teýede spesialistler taýýaryp adamlara şu bilimleri öğrenmeli. Ol bu doktoryň bilimi, inni jemgyýet bilimler. Ol tejribe üstünden alınýar. Onu ýyllar gerek. Ondaşyndan siyasat ýok o bizde. Bizde bir adamyň siyasaty bar. Şolarynda şu plan ýerde Fransada ýanky gyýdy bar. Hemme pasos bolup şoňa goýar. Siyasat niýdi? Hiç ýerde ýok. Bir siyasat bar. Hemme diplomatik gulluklar, hemme ýanky MHM, polis hemmesi diňe şu maşgalatyna ýerenlerine seretmeli. Ine şu siyasat. Siyasat barmy? Siyasat diýär o. Biz gul ýaly bir maşgalan daşynma. Şolar ýanky absurd ýer. Näme gerek buraya? Döwlet ýok. Eme şondan ýani Türkmenistan häzir gaty kyn ýagdaýda. Onu Türkmenistanyň içinden döwlet işgärleri bilýär, ministrler bilýär. Hemmesi görüp dur. Bular Berdimuhamedowdan bizar. Eýär vilayetler aýryjak bolup dur. Hemmesi bizar. Ýöne biz hereket edemok. Ine şondan biz bakly durmuşy bak bilen. Hemme adam hereket etmeli. Öz küçük erdem etmeli. Türkmenistanyň adatlygyna, Türkmenistanyň bakly durmuşyna, bizim öz bakly durmuşyna. Haşkizada soň ýaly salam vatandaşlar Murada 2023'ten soň gorkusy gidýärmi? Näme üçin 2023? 2023 şul planlar bar. Öz hususy planlar. Birinji, Serdar Berdimuhamedow prezident etmek, özü halk kengeşiň we halk maslahatynyň ýolbaşçy bolup galyp, döwleti ýanky bir elini almak. İkinji plan, döwleti paçalyk geçirmek. Birinji özüni paçalyk edip, soň döwleti paçalyk geçirip bizde kralewство bar. Bolly, ýanky öň häzir biz egerde öz haklarymyza çykyp birden diýip ýuridik taýdan diýip bilýän bolsak, şular paçalyk geçirne bizim hakymyz ýok. Onanyň poýuz giden soň sen oturup ağlap saçını yol bolýan hiç hak bolmaz. Hakyň ýok. Gelip gamçyny alma. Dogram ederler sebebi sen hökümete karşı ýanky paçaga karşı çykýan. Häzir Dubaýda paçaga karşı çyk, zindana tatyrlar. Türkmenistan mı şu? Şu ýolda bar ýa. Görüňiz okmy? Hemme dağılıp bir kanun basyp aldy. Halk Kengeşi konstitusiýany özü çalışdy. Şu konstitusiýada ýanky demokratiýa konstitusiýada şu konstitusiýada bozulup edildi. Şu bozulan konstitusiýany bozup bir kanun ýagdaýda halk Kengeşiň ýolbaşy, halk maslahatynyň ýolbaşçysy boldy. Bul bir kanun ýagdaýda kabinet ministriniň ýolbaşçysy, Türkmenistanyň yerli ýetiriji hökümetiň ýolbaşçysy prezident we Türkmenistanyň kanun çykarjy hökümetiň ýolbaşçysy. Haky ýok, üç ýerde bolmaly. Ine Allah. Diýmek paçalyga bir ýerde bolmaly. Häzir oğlum goýup paça olur. Paçada prezident bolup biler. Oğlum prezident eder. Egerde ýa ölen soň oğul avtomatik ýagdaýynda ýa paçalyga ýolbaşyny dowam etdiler. Ine o diýmek bir sany tohum, bir sany maşgala bütün döwleti edildi. Ine şoňa barýar. Men onu analitik hata beretdim. Yani eğerdimler boyunca, bunun diyen dağıtları boyunca, bunun ediyen hareketleri boyunca, döwletiň çıkaryan kanunları boyunca analitik ýagdaýda biz hata beretdik. Biz ýöne oýnamaýdamyz bunu. Şoň üçin bu pikirlerim. Falan Murada Türkmenistanyň geljegi ýagdaýy nähil bolar? Türkmenistanyň geljeki ýagdaýy gaty kyn bolar. 2022-nji ýylyň soňuna çeldi maddi we hal ýagdaýy halkyň düzelmez. Ýöne şoňa çeldi Berdimuhamedowyň etjek işi Serdary
Yine 22. sentyabrda 40 yaşa günü prezident eder, 46 ýagdaýda bir kanun ýagdaýynda Türkmenistanyň raýatlary, grażanlary daşynma bolsa içinde 100% bunu goladylar. 99-98 edip prezident edip yine döwleti basyp alar. Häzirim basyp aldy, ýöne indi oglan salar içine. İkinci, şunu eden soň 2022-nji ýylda bu padşah orada padşahlanacak. Mümkin ondan emas. Yine şunu plany. O halkın kalmadı ýagdaý, o hojalyk, o zat bu näme? Bu gerek zady TV waýtlar. Newt var. Boldy. Başga halkyn gerek, adam gerek. Seredim. Afganistandan, Türkiýeden, yani biznes partiýolary gelip pasport satyn alyp, raýat bolup gitýärler. Biz öz raýatlarymyz, öz grażdanlarymyz, yani daşynlar pasportlaryny uzanyp bilen oklar. Bir adamda müňlerçe, 100 müňlerçe adam. Bu bolsa müňlep adamlara raýatlyk berýär. Talibanlara berýär Aşgabatda. O bermege hiç dine bermekde bul täze bolan jaýlara şura valyuta dolara satýar, raýatlygyny berýär, propiskasyny edýär. Hemme zat edýär. Hanan ýok. Şoň üçin ine şundan adalatla garşmaly. Berdi Muhammedowdan dine bir kanunçylyk garşmaly. Bir kanunçylyk gerek dur. Onu bilmek üçin ýa-da super akylly bolmaly, görüp durar. Şoň üçin biz galmaly we Türkmenistany demokratik ýola goýmaly. Biz halk bolup, halk Türkmenistany eline almaly. Sebäbi Türkmenistanyň topragy, Türkmenistan bizim ata-babalarymyz bize wagtlaýynça beren topragy, ömürlükde. Biz öz çağlarymyzda ýene wagtlaýynça geçirmeli. Ine bizim çağlarymyz bizim üstümüze gülörlerde aýdalar. Nirde bolmaňyz? Şu padşahlyk geçende. Näme çykdyň oturdyňyz? Men durmuşumy kül etdiň sen diýip aýdalar bize. Ine şoň üçin biz öňünden size aýdyp durýar. Galmaly, bolly. Sen özüň üçin gal, çağın üçin gal, watanyň üçin. O hiç bir tapawut ýok. Hemme sorulur şoň üçin. Biz galmaly. Bizim başga ýolumyz ýok. Beýle ýatsaňam biz galmaly. Şoň üçin näçe köp adam uýunturyp bilseňiz, näçe köp adama düşünüp bilseňiz, gününden biz köpelmeli. Eger biz şunu gap bilmän bolsaň, o delili ýok. Biz diýmek ýerti bir gün soňky biz galar. Biz günne köpelmeli. Egerde bizim bar an pikirine deňelýän bolsa, biz galan ýagdaýymyzda çart galar, hemme bir wada galar. Onu bizim soňunda da galan soň alyp barýan ösüşlerimiz, alyp barýan işlerimiz ýa-ni diňe ösüşde bol. Şoň üçin biz galmaly. Yine şunun bilen sizin soruňyzy utordy. Men hemme soruňyza jogap berdim. Şunun bilen men öz efirimi utorýan. Ýene bir gerek diýen biz informasiýon görüşüň içinde. Birinji bilen bizim videolarymyzy, opozisiýon güýçleriň videolaryny Türkmenistana ýaýradym. Imoda, TikTokda, Instagram, Facebook, Telegram, YouTube hemme ýerde ýaýratmaly. Her kim öz goşunyny goşmaly. Ay, opozisiýadan derek ýok, eýle ýok, beýle ýok. Ol diýmek siz goşulasaňyz edeň. O diýmek size bagtly durmuş gerek gel. O diýmek siz şoňa inanmaňyz. Eger siz inanmasaňyz hiç wagt bolmaz. Inan. Biz edýän işimize inanyp, biz edýän işimize üstünlük kazanmaly. Onun üçin sizin hemmäňiz bize gerek. Bize watan almak üçin ol Murat Gurbanow ýa döwleti toparlyň ýa-da 2-3 tan 5 tan toparlyň işden bütün halkyň işi. Yani şeydip biz galya, biz hem diktator aýyp, hem baremiz bilje ösmeli. Yani şeydip biz bagtly bolýar. Şunun bilen men öz efirimi utorýan, hemmäňize birinji bilen jan talyp arzu edýän we hemme dogalarymyz, hemme arzularymyz Allah taaladan kabul bolsun. Sağ olun, hormatly vatandaşlar.